Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepitaniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temaları şol sanyna saýtymyzda en köp okulanlar türkmen manadynyň resmi çalyşyk kursunyň üýtgedilmegine seredilmegi, daha şoguzda uňgytçylygyna çözgüt tapmaklar, hozurluklardaky artuwynyň konfiskasiýa ediljegi, Türkmenistanyna dollaryň gara bazardaky narhynyň gyýyska wagtlyk 6 manata düşmegi barada boldy. Şeýle-de Aşgabatda uçara goýulmadyk onlarça Türkmenistanyň protest bildirmegi, dollaryň üýtgäp durýan kurs boýunça satyn alınıp satylmazlygy barada habarlarymyz köp okurly. Bu hepde en köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny hem türkmen manadynyň resmi çalyşyk kursunyň üýtgedilmegine seredilýär atly gepleşik çekýär. İstanbul'un Aksaray etrawyna 150 golay migrant dinanyň ten sewdasyna saklanyşy, daha şoguzda uňgytçylygyna çözgüt tapylşy, hozurluklardaky artuwynyň konfiskasiýa edilişi, türkmen telekeçileriniň käbir üçin konvertasiýanyň gaýtadan dikeldilmegi baradaky gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde en köp görülen, tomoşa edilen videolarymyzyň başyny Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň ýurdun milli howpsuzlygy işgärlerini tanqidlaýyşyny görkezýän videomyz çekýär. Olalky Gürji prezidenti Ukrainada korrupsiýa garşy görüşýän Mikhail Saakashviliň tutsak edilişi baradaky videomyz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde en köp görülen edilen makallalarymyzyň başyny daha şogul uňgytçylygyna çözgüt tapyldy. Hozurluklardaky artuwyň konfiskasiýa edilýär atly makala çekýär. Türkmen dinanlary Türkiýede ağırlyğa düşmeligi üçin näme etmeli? Türkmen manadynyň resmi çalyşyk kursunyň üýtgedilmegine seredilýär atly makalalarymyzda hem pikir, tesir galdyranlar köp boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini halkyň sesi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň çağalar hatda gaşyň aňdakly howasynda hem prezidentiň gatnaşýan köpçülik çarelerini gatnaşdyrylýar. Ikinji tarapdan en atasy işsiz çağalaryň owalarda we şäherlerde käte az tölegli agyr işlerde hem ulanýan barada maglumatlar gelip gowşýar. Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylow bu mesele bilen gyzyklanyp, Balkan vilayatynyň Serdar etrawynyň Tutlu owasynda ýaşaýan Şajan naýda bilen bu mesele barada söhbetdeş boldy. Maldarçylyk diýdiňiz. Şu mal bakmakda, ýa bolmasa şuňa ekin ekmekde, mektep ýaşy çağalar işleýärlermi? Ýok, çağalar mal bakanak. Tak o mektep ýaşy çağalar mal bakanak, onu ýerden näde mektepden gitdi, o mektep garçyk. Mektepden gutaran çağalar bakýar maly. Bap bolýar, bir gün, iki gün usadal zat edip şöyle, şunu bir ýarym gün şöyle bolýar, o ýagda ýönüp, her mektebe beripden mala gitýän çağı ýok. Kanikul wagty bolýar, okudan boş wagty bolýar, oda öz hoçalygyna günniz gitip, hoçalygyna kömekleşip gelýär. Başga zat umykly ol mektebe berip, o çağaly etip bize etilen akşy. Milyonerler bardyr elbetde, baýarlar bardyr. Bir näme çağalarym özlerine görä nes çağalar bolýar, ellerine birazcık berseň, şon şeýle bolýar diýseň, biraz çağalarym biraz rahmeti bir näme nes otýar, nesler otýar da. Eşikler etinýärler, eşik äberçek diýilýär, näme bolsa şoň bilen olar öwrenýärler, kiçikliginden, şaýaşlygyndan öwrenýärler. O baran ýerlerine şonu hak berýär. Hak berenseň çağalarym okudan şoň gyzyklanyp gitýärler. Bir ýarym mektepden uksat alýarlar gara. Şonu realyk çağalaryň tapygyna ýetişnäýler. Güýçli çağalar, dehili çağalar tapygyna da ýetişýär. Dehini bolmadyk, biram nemesi kötürek çağalar tapykdan birazçyk ýa galýarlar. Oňa mugallimler oňa sen şeýle diýip düşünürýärler, okan iş etjäňde kömek emetdiň ýöne okuňdan goýmaň diýip düşünürýärler. Şeýle ýagdaýlar hem bolýar, hemme çağa ökde bolup durmaýar. Ana sewda satga başlaýan çağalar we badarlar doturýar. Ay ýok, sewda mektep bize awamyzda sewda başga o mektep badar doturup, zat satyp, o zatlar bize awamyzda ýok. Indi käbir çağalar marojna da baýlaýarlar. Ýok, olar marojna ýok, dukanlardan maşerdi onu etdiren aklar. Dukanlarda tutdan Ýok, dukanlarda tuturtmaýarlar çağalar. Hormatly dinleýijiler, Balkanly Şajan naýda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy ýene mawtumly. Aman Murat geçen hepde mawtumlynyň ýadygarlygy bilen bagly söhbetdeşligimizden soň okuwçylarymyzyň bir näçesinden pikirler, teklipler gelip boluşdy. Olar mawtumlynyň daşdan dikilen ýadygarlygy, başgalar tarapyndan dikilen ýadygarlygy bir başga mesele, mawtumlynyň öz tarapyndan goşgulary bilen adamlaryň ýüreklerini dikip giden ýadygarlygy bolsa has başga mesele, belki de esasy mesele diýerler. Emma şonuň bilen birlikde mawtumlynyň goşgularynyň şu wagt içinde tanqydy tekstiniň ýokdugyna diýerler. Indi şu mesele bilen bagly pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşsaňyz, dogrudan mawtumlynyň özüniň özüniň del goşgular diýilýänler meselesinde nähili ýagdaýlar bolup geçýär. Sebäbi garaşsyzlyk ýyllaryndan öň hem edebiýatçylaryň arasynda, alimlaryň arasynda bu meseleler hakynda gurrun edilýärdi, metdugatda käwagt peýda bolýardy. Bu meseleler soň bolsa ýene ýatyp galýardy. Onlara ýokşan şurrun üçin bolsa, bu mawtumlyň ýüreklerde dikelden ýüreklerde goýup giden ýadygarlygy, ony islenip siýasatan ýykyp bilmez. İslenlik siyasi güýjümin aradan aýryp bilmedi. Bir ýerlerine bir dolansak mawtumlynyň meselen doglan ýylam gerek. Mawtumlyň ýaşan ýerem gerek. Biz üçin anyk bilmeli öňe. Indi hasy zat mawtumlynyň sen edilýän öýdüşler ýüreklerde goýup giden ýadygarlygy doly hem dürüst keldilmeli. Ene şu wagtda bolan Türkmeniň edebiýat ilmi juda dilgir bir beýik ustadyň bir goşgularyny bir saýlap tezdirmekde, o mawtumlyň adyna berilýän goşgulary aýryp özüniň hakyky goşgularyny halka ýetirmekde Türkmen ilmi juda dilgir. Meselen hasar dağı beýik bolar, üstü dolu keyik bolar. Ol üçin mawtumlyň kokmanlarda dünýäni oýnak setirler ýazmak üçin mawtumly bir başga zat. Ol islenmek ýerine bir lokan kanuny wada inkar etmäniň inkar etme kanuny diýen. Meselen şol ýok döwletden bolsa ýeldir bir hüner, min hünerden derre döwlet ýaşydyr. Öwrülük gelýär. Öňüne kırmaýlaýan mawtumlyny şunup doýnalardan ýerlemeli özüm bilen başga da mawtumlyň bir goşgular diýip bir oňa adyny berilýän goşgular bar. Kän wölüni inne hatda 1944-nji ýylda men ol adamyň şahsiýetine de juda uly hormat goýan Kılıçmylly. Uluslosu. O ýöne näme üçin onun bir karar gıytaklayına ansa oluyor, sonra kakımın yığınan koşkuları deyip 210 koşkuyunu getirip olyanmalar fonduna tavsırıptır ve Türkmenistan'da şu 1928 yıldan 1940 yıla senli Latin grafikası. O hâzı kullanan Latin grafikasından bir türlü tapavutlu eriptiğinden sonuna yazılan. Onu ilerleyen, okuyan olun son kakar doğrudurum bir katı otladım olurluğu hakkında yelçinli gururuma. Son sünnaki eklirat Stalin'in karşısında yazılan koşkular. Köpüsü Stalin'i ayırdın asadan doğan kardeşten zımnan ettin bir dünyanın felsefe aktiyada. O Stalin'in 30. yıldaki, 37. yıl aralığındaki represiyasının karşısında yazılan koşkular. Aman radonno şu Kılıçmylly mawtumlyň arkasynda bokulup Stalin'in ýangyna şarpyk çalmaga çalışypdyr da şeýlemi? Hawa ine kakymyň ýygynan golýanmalary ne mawtumlyň goşgulary diýip biraz Stalin'in ýangyna şarpyk çalýar, bir Türkmeni aglylygy çağırýar. Meselen Türkmeniň goşgusy we Ceyhun bilen Bahar arasy. O mawtumlyň kydal o şunkuynyň kartası, geografik kartası, Türkmen yeri aglylygy da çağırar, uladım. Doğru. Aman radini şu Kılıçmyllyň edeni işi barada, umuman dürlü pikirler var. İkinci taraftan mawtumly öz-özlüğüne beýik. Bu da ikrar edilýär. Hem şu bilinýän hakykaty Kılıçmyllyň goşgulary bilen mawtumlyny aýyl-saýl etmek meselesi näme üçin şeýle odaga çekýär? Ýogsa alim adamlar ba, edebiýatçylar ba, bilinýär bir toporda näme üçin şu odaga çekýär? Şu ýerde sebäp näme? Sebäp siýasat ortaga düşýär ýokşan.
Meselem şol 50-nji ýylyň 2-nji ýarymynda Kılıç Milliýanyň Golýanmalar fondyna getiren 1120-nji bukçada saklayan goşgulary hakynda ýurt derejesinde uly gurrunlar edilip durýar. Şo gurrun başlaram Züleyha Bakyna Muhammedowa. Çaýdenletden bolsun şu başlapdyr gurruny. Hem için Mahmud'un adyna yalandatlar berýäňiz diýip, ondan soňundan şunu edilmen kulağım bilen dinledim diýdim ýalançy. Soňundan ýokardan bir daga görkezme beripdirler. Partiýa merkez komitet tarapyndan şu gurruny ýatyr, Kılıç Milliýanyň hyzmaty ulu hyzmat goşgulary wagtynda seredesden neydi sıkşet diýip bir kerbaba bu gurruň üstüne sufetem. Öyle men sana yine bir hakikat aydın şol Golýanmalar fondundan şol 210 koşu bar men şol gözüm bilen gördüm. Koşulara Latin grafikasyna, Latin elifbesinde yazılan kaptanlarım kızıl siyah bilen o da orada bizim bir yer hazırki şarkı ve Ruskolarımız yok. Kızıl siyah bilen yaptırla kıyıltsa da alias almağa değişli alamda ok değilim. Ondan yönü katı bir önkü yaşap ötön alımlara olan hormatıyla için anlatmayın. On kimin poğaçerkidin, kimin yalanlığın bilip oluyor da. O poğaçerkidin katkan gavat geldik. Doğru. Yine şeydir, toğundan yoksan yine de bir 9-njy ýylyň başynda garaşdyrılan 2-nji ýyllarynda şu mesele dolanıp geldi. Şol Mahmud'un goşgulary diýilýäniň içinden Mahmud'un goşgulary değerler aýyrmak hakyndaky gurrunyň başyny biz Nurdada diýäsde başypyr meredi. Hawa. Hem de Türklerin katkı uşağı Allah verdi haydı. Yine şıkti edebiyyatın oldu. Tadın mesela ne oldular? Yürüytü makalaların ikisinin bilelik değerli makalası bile. Doğru. Bir de böyle fikrini açtık. Sonra fikrinin doğurduğunu aydık. Sonunda 1990 yılın Tomsun'un ayağına güyülürün başına şol vakti prezident Sapar Murat Niyaz Dörözülük intelligensiyasının vekillerini oranın arasında şu Mahmud'un dörözülük hakkında makara bilen çıkış ederler. Hem de alimlen kaviyesi yığılar yürüytün aslar hayvat attı. Eğer siz halkı dörmek bekletmediniz. Ne senin gözümüz türmeden atsan bir yerden 2 tane seydi vadiydiniz, bir yerden 4 tane Moğollu nefes vadiydiniz. İnden Mahmud'un hoşkularını aralıyılacak bolýanyz deyip gözü hayvat attı. İyi yanımın iyisini sen özün bilse bilýän. Mahmud'un hoşkularını ölmesi istedinse üyt göttiler. Meherim şol Hamanın öňşo goşgularyny taryňa tutulmandyr, äsaryňa tutulmandyr diýene bäşimi goşgularyny çekdiýimiz diýipdir. Amanradyny bolandat boldy diýilen. Edil şu gün kunna Mahmud'un şo öz goýup giden ýadygarlyk meselesinde hakyky etmeli işi etmek üçin näme etmeli? Şoňa nähil mümkinçilik görýäňiz? Döwlet siýasaty edebiyatı dörözülüğü el atmasından el çekmeli. Oları bilen edilmeli. O Mahmud'un yadigarlığını yine 160 metre büyüklükteki yadigarlığını dikeltmeli. O Mahmud'a hormatda, Mahmud'a hormat koyanın çın olsa birinizden ilmi cemiyetçiliğe dörözülüğü işgärlerine erkinlik vermeli. Çok hoşkulan ayrılan bilen Mahmud piseden o. Kaytan beýgelýär, yere bir rahatça Mahmud'un bolmanly doglan yeri barda, gargara diýilen yer görmedi adam Mahmud. Ne şol 1932-nji ýylda Uly Gurbanyň çykan Mahmud fewda burjuwaziýasynyň ideologdur diýen kitaby var. Özüm gönlüň Mahmud'un pişöwes kırmak üçin ýazylan kitap. Sonra men 17-nji sahypasyndan çytatdy. Mahmud'u Etrek derýasynyň gulorta tarapyndaky Ginza diýilen ýerde yerleşýän Gerke owasynda ýaşap gelsem Türkmenler diýip ýazýar. On Mahmud'un özüm tapdy diýip bilmeýän soralanlara aydın bir garip adamız. Aslı herkes yurdu etrek adım artım olur diye ya da yine oraya bir boylanmak gerekli Türkmen edebiyatının başta sevet edebiyatı, Türkmen sevet edebiyatı gözümüzde tutacağım. Başta dünyanın sorular bunlar keççi, pettem kum derecesinde akılımlı adamlardı. Yine bunların şu devlet ne mediyse havadi kopun edebiyatı arasında kara seyitli yani hakiki, bilimli, soğutlu şahirlerin madına kara seyitliye. Çağır gelsin, menli gıydın mesleğine
Eteğin boyuna sıktım seyrana diyene. Dergiden ceden bilen yine oraya gaydiyen Mahsum'un tercümahanını meter çok beyiklik derecesinde halka öğüt vermeli. Şunlara da etmeli olsun. Hormatly dinleyijiler, Amanrat Bugayew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, Magtum Ulynyň eserleriniň tankydy tekstiniň çap edilmegi barada. Umman Magtum Ulynyň dörejiliginiň töweregindäki meseleler hakynda sizde näil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini ýazy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmen prezidentiniň tankydy çykyşlary we Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň bu çykyşlardan soňky beýanatlary. Hudaýberdi arada Türkmenistanyň prezidenti su programmasyny suwranmak bilen bagly maksatnaman işläp düzmegi tawsyrdy. Şondan soň Türkmen medeniýetine ýurtda su meselesinde edilýän gowy işler hakynda uly maglumatlar çap edildi. Azatlygyň şu mesele bilen bagly çap eden maglumatynyň aşagynda ýaş jurnalist ady bilen bir okujymyz seslenme pikir ýazypdyr. Onda Türkmen döwlet habarlar gurulugy TDH Türkmen prezidentine garşy işleýärmi ýa-da onu gollaýar diýip ýaş jurnalist sora görýär. Şoň bilen birlikde dol prezident o hazırlygyna ýa beýleki uğurlarda mesele gozgandan soň tankydy pikirler aýdandan soň Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň bu pikirleri ýalana çykarýan faktlary getirýändigini aýdýar. Indi siz şu mesele nähil garaýaňyz, şu soraga nähil garaýaňyz? Ne bir yerde bir ünifermeli zat var da elbette bizim nähil ýagny men türkmenleri gözeňinde tutýan Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň bir kadaly takyk real maglumatlary garaşýar. Biz şoň üçin onu ýetişip bildigimizden göz aýdýar. Şoň bilen birlikde prezidentiň çykyşlaryny myýdarlýar. Türkmenistanyň hal ýagdaýynyň oglanmagyny isleýär. Şol isleg bilen şu zatlary ýydarlýar. Ýöne gynansaňam hakykatdanam Türkmen döwlet habarlar gurulugy takyk maglumatlary berenok. Bu arada megerem Türkmenistanyň hutdy özünden bolsa gerek bir okuyjymyzdan hat gelipdir. Şol hormatly arkadagy rubrikada ýerleşdirildi. Şonuň aýtmagyna görä prezidente nähilidir bir ýalňyş maglumat bermeklik gaty uly jenaýaty, uly ýalňyşlyklary alyp barýar diýilýär. Hut şolar ýaly Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň berýän maglumatlary prezidenti hakykatdanam ýalňyş ugry alyp barýar. Täze Türkmenistanyň su meselesiniň ulanýşy hiç wagtda da gowy bolmany. Bugun kunam gowy däl, gaýta bugun kun yaramaz. Şol meselelere ünsüz çekmedi, emma onu eden oklar. Bir misal aýdyn, öň SSR bar wagtynda Garawum kanalynyň akala gelýän bölегinde ýanky Gäwürs raýonynyň duşlarynyň geçýän ýerlerde iki ýerden Garawum kanalynyň suwy çöle kowlýar ekeni ýarylyp. Şu arada okuyucunun haty çykdy, ol aýdymlyk berdi. Şondan soň şoňa çäre gördüler. Şonu ýapmagyň aradasyny etdiler. Bu şoň ýaly ideýany Türkmen medeniýeti şu günne prezidente berip bilenok. Hudaýberdi bagşlaýan şu okujymyz prezident o hazırlyk meselesini goýýar, kemçilikleri ýüze çykarýar, emma Türkmen döwlet habarlar gurulugy şu problemalary ýumorlaýar, gaýtyn bir topar sanlar getirip problema ýok ýaly edip görkezýär diýip sora görýär. Bu prezidente kömekmi ýa-da oňa garşy işlemekmi diýär. Endi siziň pikiриňizçe bir ýerde näme bolup geçýär? Professionallygyň ýetmezligi wamy ýa bilkasdan edilýän zatamy? Sizde nähil pikir dörýär şu habarlardan soň? Menin pikirimde ol bilkaslaýyn edilýän zat, egerde professional taýdan bolar, ukuypsyz bolsa, onu prezidentin her bir aýdan faktyna tersine oňyn maglumat getirjek bolup durmazlar. Bu gönüden göni prezidentin garşysyna işleýän maglumat, prezidentin aýdanlaryny ret edýän maglumat, prezident halkdan onu hakykatdan talap edýär öz işgärlerinden. Metod bolsa onuň çözülendigini aýdýar. Demek bir yerde hakykatdan prezidente garşy gitmek meýilleri var. Prezidentin sözünü ýalana çykarmak meýili var. Men pikirimçe Türkmen medeniýetiniň niýeti şeýle. Hudaýberdi eýsem medeniýet näme üçin beýle niýete gulluk edip biler? Sebäbi ýurtda ýagdaýlaryň gowlanmagy üçin prezidentiň aýdýan kemçilikläriniň düzedilmegi zerur. Emma medeniýet şol kemçilikler has töwereg bilen açmanyň sebäplerini gözlemän eýsem ýagdaýlaryň has gowdugyny şekillendirýär. Mysal üçin prezident
daşary ýurtlardan import edilen harytlar azaldyp, daşary ýurtlara eksport edilen harytlar köpeltmek, ýyladyşganalar gurmak tawsyrýar. Şoňlan birlikde gysyn ýa-da göýgönleriň bolmagyny talap edýär. Emma türkmen medeniýeti tadaha ýyladyşganalaryň gurulanyny gaty köp mukdarda önümiň öňürleýänini, bazarlaryň bolçulukdygyny habar berýär. Ikinji tarapdan bolsa, bazarlarda daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň köpdigi, bahalaryň gymmatlyýanyny görnýär. Eýsem bir ýalançylyk görnüp durka, tadaha näme üçin beýle pozisiýadan uğralýar? Beýle niýet, beýle pikir näde dörep bilýär? Men pikirimçe her bir gözipede oturan adam özünün ýokurdaky ýolbaşynyň ejiz taraplaryny görmegi başarýar ýa-da şoň ejiz taraplaryny öwrenýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ejiz tarapy ol öwge ejiz. Öwge bolsa gowurýar. Şol ejiz uğrunu da metuwatyň ýolbaşylary peýdalanýarlar. Öz metuwatyny, öz ýolbaşylyk edýän toplumyny uzak mökletde oturmak üçin prezidentin şol ejiz tarapyndan barýarlar. Egerde biz seretsek, prezident Türkmenistanyň aýratynam telewizioniýasynyň ýolbaşylaryny bir näçe gezek çalışdy. Ol işgärler çalışyp gidip otur. Ýa-ki ýolbaşyk ornunda oturan jurnalistleri, olaryň ýokursynda oturanlar çalışyp gidip otur. Şol çalışyga düşmezlik üçin olar şo öwgi guralyny ulanýarlar. Ol öwgi prezidente näçe ziýan getirjek, halka nähili ziýan getirjek. Onu göleňinde tutanoklar eýsem bir gün artyk oturjak, bir gün öz iş ornuny gulluk maşynyny gatmajak. Kut şol bähsitden uğralyp olar şu yalan öwgi usulyny saýdap alýarlar. Hormatly dinleýijiler, ýazdy Hudaýberdi hali bilen türkmen medeniýeti we reallyklar barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada sizden ähli pikirler, garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Sepdeniň zemin owan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Kawulla kawarçyny Saymerdan Ulmurady Göreş jurnalynyň çap edilip başlanmagynyň 39 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilen çara onlarça türkmeniň gatnaşanlygyny habar berýär. Ol bu neşir barada Zoguzan welaýatynyň jurnalistler bileşiginiň başlygy Muhammed Rahim Rahmanýar bilen söhbetdeş boldy. Owan türkmenleri bugün Göreş gazetesiniň 39-njy ýyllygyny Zoguzan welaýaty Şybırgan şäherinde bellediler. Welaýat hakiminden hem dawat bolupdy, emma olardan gelmediler. Welin ýazyjylar, şahirler çağırlandı, çıkış edip Göreş gazetesi hakkında öz goşgularyny okuýdylar. Göreş gazetesi türkmenler üçin uly bir ähmiýetde eýýär. Emma bu gazete şol soňlarda Paştu, Özbeki we Farsy dillerden öz sahyfalaryna orun berdi. Mundan ozal ýekeje türkmen dilinde ýaýradylýardy. Ana şol sebeple bu türkmen dilinde ýaýradylýan gazete öz rolünü elden berdi. Bir zamanlar Göreş gazetesi hepde 5.000'dan hem gowrak çapdan basılıp çykýardy. Hazır hepde 200 sandan aşan ýok. Bir sahyfada 4 dilde mazmunlar ýaýradylýar. Şol sebäpden hem sütçe türkmen diline bu gazete elden berdi de okuýjylaryny hem unutdy. Hazır Awganistanda adlyk halklaryň dillerinde teleýalimlerde gepleşip berilýär, radiolarda gepleşip berilýär, gazet jurnallarda makalalar çap edilýär. Ozallar 10 ýyl öň Göreş jurnaly basylyp çykýardy. Şol zaman edermen ýazyjylar bardy. Meselen merhum Abdülmecid işçiýaly adamlar bardy. Türkmenistanyň gazetelerinden rus harfyndan Türkmene tercüme edip ya öwrüp şol gazete çap etýärdiler. Şol wagtlarda bir näçe türkmen şairler bardy. Meselen Baymurat Bimar, ya Rahim Kul Çolak diýen ýa-ni türkmen şairleriň goşgularyny çap etýärdiler. Emma şu hazır türkmenlerden bir Zoguzan welaýatynda ýekeje bir şairimiz bar. Şol çap bolýan mazmun ya goşgular krar çap bolýar. Köplen ýazyjylarymyz, şairlerimiz daşary ýurtlara giden ya ýok olan şol sebäpden indi zerur Awganistan türkmenlere, ýaşlary, ýigitlere şairlik, ýazyjylyk barada terbiýe etdiler. Zoguzan welaýatynda Türkmen departmentte Zoguzan tuhansynda bar. Emma şol mana ikinci gezek ya üçinci gezek
faragat beripdirler. Enizem bir şair şol 100 metre 200 adamın içinden bir şair ya yazıcı bolup enizecin çıkan yok. Türkmenlerin iza galanını görkezýär. Bizlerin profesorlarımız hem bar bolsa ham eni dilimde bir makala ýa-ki bir ýazu ýa bir mazmun ýazyp bilen ýoklar. Görüş gazetesiniň iza galmagy sebaby bolupdyr. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň jem programmamyzy geçirip oturýar. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senli hoş, saglykda galyň.